İnternetin ösmegi bilen adamlaryndy kino kasetalaryny saklamak ýerine Netflix'i, klip disklaryny saklamak ýerine YouTube'y, gündelik ýazmak ýerine Twitter'i, radio ýerine podcastlary, habar okumak ýerine Facebook'y we surat albomy saklamak ýerine bolsa Instagram'y saýlap alýarlar. Instagram ulanýanlar esasan iki topara bölünýär. Birinji, höwesini ulanyjy, ikinji, höwesini ulanýanlar arkaly ösmek ýa-da pul gazanmak isleýänler. Instagram'da 100.000 agzan geçen kişiler Türkiye şertleri boyunca aylık ortaça sahypanyň we storynyň aktivligine göre 300 we 800 dollar arasy pul gazanyp bilýärler. Diýişim ýaly, bu ortaça baha. Çünki sahypany aktiv ulanyp bilmän pul gaty az gazanýanlar hem bar. Tersine sahypany aktiv ulanyp agzalary bilen gyzykly wagt geçirip has köp pul gazanýanlar hem bar. Men bu videoda size Instagram'da näme edip ösmeli, syry nämede olar görkezjek. Akmak sürer döwrany, akyllanyň haýrany. Görýänsiňiz, Instagram'da samsyk videolar bilen ösüp gidenler köp. Ýerine peýdaly, gyzykly postlar goýýanlar haýal ösýär ýa-da hiç ösmeýär. Ruhdan düşmäň. Instagram dogrulansaňyz, siz hem gysga wagtda ösüp bilersiňiz. Bu karar bermezden öňürti. Nähil zat paýlaşmak isleýäňiz, dogry planlaşdyryň. Siziň bu Instagram sahypaňyzda her zatdan bir garşyk bolmaly däl, ýa-da başda bir hili, soňra bir hili bolup üýtgäp durmaly däl. Instagramda ösmek isleýänleriň esasy ýalňyşy birinden gören zatlaryny gaýtalamak. Bu da hemişe netije bermeýär. Ilki, siziň nämeden başyňyz çykýar, onu keskitleň. Aýdym aýtmakmy, video düşürmekmi, gezelenç videolary, goşky okumak, suraty düşürmek, saýlaň özüňiz gowy başarýan zadyňyzy. Ondan soň wajyp zat ýatda galyjy ad tapmak. Tapan adyňyz gysga we size mahsus bolmaly. Söýgüden ýanan oglan, ýeke zatobet, owanyň çeti, ýigdiň beti, ýalňyz gyzyaly atlary ulanmaň. Gowy ad tapanyňyzdan soňra gowy profil surat. Bir surat uzun wagtly dursa ýatda galyjy bolar. Meselem Türkiýanyň iň köp Instagram agzaly sahypasy Çağrı Tener'de açylandan bäri şol bir surat. Size sır bereýin, suratyňyzyň daşynda gyzyl çizgi goýsaňyz, sahypanyňyzyň has aktiv bolmagyna sebäp bolar. Çünki gyzyl çizgi story goýulana meňzeýär. Profil suratynyň daşyna gyzyl çizgiňi goýup bilmeseňiz, maňa Instagram Hanogly media sahypasyndan ugradyň. Men size kömek ederim. Indi ketmän zadyňyz bolsa, özüňiz we sahypaňyz hakynda bölegini gowy we owdan şekilde dolduryň. Sahypaňyza ilkinji giren kişi ol owdanlygy görsün we sahypaňyz näme hakyndadygy düşnükli bolsun. Sahypaňyz hemişe açyk bolsun. Skriti, gizlin sahypalar haýal ösýändir. Paýlaşmak isleýän zatlaryňyzy öňünden planlan bolsaňyz, indi muny taýýarlaň. 10-20 post öňünden planlamaly. Nähil görünjegini öňünden düşünmeli. Size bir kısa sahypany meselem getirip bilerin. Şeýlerek bolmaly. Instagramda suraty 2 görnüşde paýlaşyp bolar, videony 3 görnüşde. 1 minutluk videolar, IGTV videolary we Reels videolary. Instagramda surat paýlaşylan wagty diňe like dälde, tesvir hem ýazylmak üçin sorag jogap bilen paýlaşyň. Meselem, Antalya'da bir suratyňyz bar bolsa, suratyň aşagyna diňe Antalya gezelenç dälde, butomusda kim nire gezmäne gitdi. Men Antalya'dadım meselem. Elimde kamera var. Aşagyna her kim öz halayan işini etse nähil gowalardy. Siziň söýýän işiňiz näme? Siz söýýän işiňizi etdiňizmi ýa-da soraglar siziň suratyňyza tesvir ýazylmagyna sebäp bolar. Tesvirler hem siziň sahypaňyzy aktiv eder. Meselem men 1 minutdan gysga drone videosyny goýdum. Muny köp kişiniň görmek üçin hashtag ulanýaryn. Hashtag näde ulanmaly? Meselem drone videolar üçin drone videolary, DJ, Mavic Pro ýaly hashtagler ulanmaly. Surat we videolaryň aşagynda iň köp ulanylýan Türkmenistan, Türkmenler, Türkmen post, Türkmen gyzlar ýaly hashtagler ulanyp bilersiňiz. Egerde biriniň görmegini isleýän bolsaňyz, şol kişini etiketläp bilersiňiz. Barlap görüň. Her goýan postuňyzyň aşagynda Instagramda Türkmen post ýa-da Hanogly media sahypalaryny etiketleň. Ve men Instagramda şol goýan postuňyza like goýup tesvir ýazjak. 1 minutdan uly IGTV videolarynda iň esasy zat profil suratyny gowy seçmek. Bu siziň videoňyzyň köp görülmegine sebäp bolar. Reels
30 sekunddan gysga dik düşürülen videolar. Instagram'ın son hayratynlyklaryndan biri Reels videolary we Reels videolary arkaly ösmek gaty aňsat. Esasy zat videonun hilini we sazyny ünseriň. Indiki zat story. Story'da özüňiz çykyp agzalar bilen gatnaşykda boluň. Täzeliklerden habardar ediň. Soraglar soraň. Gyzykly edip bilseňiz, gönefirleri açyp duruň. Unutmaň, Instagram'da izgiderli zat paýlaşyp duruň. Bir paýlaşyp, bir hepde zat paýlaşmasaňyz, sahypaňyzyň aktivligi peseler. Mundan başga-da bir wada aktiv kişilere ýa-da gön Instagram'yň özüne sahypaňyzy reklam etdirip bilersiňiz. Diýişim ýaly, Instagram dogrulansaňyz, gysga wagtda ösüp, siz hem Instagram'dan pul kazanyp başlarsyňyz. Dostlar, menem bir wada Instagram dogrulanmany bilmeýärdim. Bu video size peýdaly bolandyr diýip umyt etýärin. Şeýle oýunlar arkaly bir-birige kömek edip bileriz. Her kim öz Instagram sahypasyny tesvirlere ýazsyn. Menem içinden saýlap, gyzyklyja sahypalary Instagram Hanoglu media sahypasynda mugutça reklam etjek. Bize agza bolmagy unutmaň. Täze videolarda görüşýänçäk, hoş, sag bolun.